Esenlikler yurttaşlar. Şöhret, hoş geldin. Hoş gördük Serdar abi. Kovmasın. Selam vatandaşlar. Şöhret, bu gepleşimizde bizim bizim kukla diýsem ýalňyşrak golar. Orsun kuklasy bardyr. Gurbanuly Berdimuhamedov. Şoň Astanadaky giden bir gezim diýip edenmi. Şoňa Aa. gatnaşan aýdan sözler barada azık özümçe bir analiz berendiňimde. Hı hı. Yurttaşlara da ýetirsek olaryň pikirlerini soň kommentlerde ýazsalar näme diýýärler, näme bilýärler diýýärler. Indi istada Gurbanulydan öň Erdogan Türkiýe Jumhuriýetiň başbakanı näme bolar ol? Başbakanı. Prezidenti. Ha, Cumhurbaşkanı. howa. Ha, Cumhurbaşkanı howa. Şol şol gepler geçdi da ýani bu toplantynyň ýani esas meselesi Türk dünýäsiniň bir ýere gelmegini ýani bir-birine ýardamlaşmaly, arkalaşma barada gurrun berdi da. Hı hı. Şo taýdan soň Türk dünýäsi bolup Filistin meselesine hem gozaldy da. Hı hı. Endi biziň ýani Orsun kuklasy gurban bolam soň söz berildi. Buňa da seret söz berilende köşk bagşysy diýär. Diýinden meclisiň başlygy diýip köşk bagşysy diýilir. Bilemok Tokaýewyň üstünden gülüp aýdýarmy? Köşk Bağışçısı. Beýleki. Owa köşk bagşysy sözüni ulanda. Kim Tokayev mi? Owa. Ha. Gurbanuly Mälikuli işte. Gurbanulyň ýüzämi mitgemedi şu söze. Ha. Bir Hem Bağışı azat adam. hem Bağışı hem prezidentlik vazifesini yerine getiriyor. Prezident Bağ yani prezidentlik vazifesini yerine getiriyor. Koşuduruna gitsin. Owa. Hı hı. Indi onu geçtik bolan gep gepleşini ýagny näme diýjek bolýar? Özi bardym ýa etdilermi o taýyk? Onuň pikir barmy? Ya protokol boýunça gepleýärmi? Hı hı. Şo arada bir azık öz düşünjämi aýdyp geçsek da. Hı Indi hı. Türk dünýäsine diýär biz diýär kömek etjek diýär Türk dünýä birliginiň içinde kömek etmäne mümkinçiligim bar kömek etjek. Ondan ýöne bir taraplyk statusyna ulanmaklyk bilen diýär. Men şo bir taraplyk ulandy bolan eýäm ruhsat beren ok diýen manyda diýip düşündim da. Ha. Yani eski mon Kreml da eski. Ondan sonra? Soňam uruş barada bir näme gepleşen bir täsinde. Uruş barada bir nakıl aýtdym näme şonuň ýawratlarym aýdyp geçdi. Ondan indi men aýtýan şol Filip bul adam diýen ýani bu kukla Filistinde musulmanlar görýär da näme üçin öz dogany bolan Gırrıňaň ýüzünde türkmenler otyra. Arada Kıraatda ýetişdireme boldy. Bir näçe türkmen owalar ýymyryldy. Az suwsuz otyrlar gyşam gapyda. O anla. Bulara näme üçin kömek eden owa? Ýeberen kömegem aňarkyp puştunlara giden bolmaly da, Talibanlara. Hı. Any etjek bolsaň ýakynyňda, gyrrıňaň ýüzünde kömegim. Näme üçin şolara birinji şolara barmaly kömek? Ni ur çölüň aňyrydaki dünýäň aňyrydaki bir Arap gözüne görnüp durdy muny. Be diýmek bunyň şo taýda gepleýän sözi, edýän hereketi özüniki däl, ýani buňa buýrulan bolýar da protokol boýunça şunyň ýaly etmeli, şunyň ýaly diýmeli. Ýani şo ýagdaýyny ýene bir ýerde subut etdi da özüni alyp barşy bilen, öz hereketi bilen. Ýani kukladygyny, ortadan kuklastygyny subut edýär. Ýogsa borja şol. Onuň bärden guşuda ýöletende de ýer tandyrady. Hani şo barada hiç ilgir döwlet mediýasy bolsun ýa öz
propaganda onları diýip TikTok'daki, ýene-däki, Instagram'daki hiç gaýta hiç bir aýdyp geçmediler. Döwlet jaý diýip, döwlet edaralarynyň, ýani döwlet firmasy diýip sananan jaýlar bardyr. Bular jaýry gaçypdy, bulardan hiç il maglumat ýok, ne surat bar. Ýöreteniň halkyndan habar ýok. Gurşy tahtybazardan, saksyny gelip duhratdan, bulardan habar ýok. Yani yani öz protokoluna, şuna berilen protokoldan yani Türkmen hökümetine diýip tanalýan bir topar bardyr. Şoňa berilen protokoldan çykyp bilen okular. Yani şeýlere düşünýän-de. Endi bular ama soň yani sosial mediada TikTok'a seretdim bolan Amerika Filadelfiýadan nähil diýip aýdyn. Şo taýdaky musulmanlara Filistinlere kömek toplaýar. Sana iyi verdik, näme etdik, 25 götürüm gitdi, galdy 70 götürüm diýip bir giden propaganda edýärler da, edýän işlerini. Näme üçin öz ýurdu görünen ok bulara. Nireň arabyny görünýär. Demek ýurdun içinde halka garşy bir siýasat bar. Yani dini siyasi din var. Siyasi din diýip bir näme bar, term bar. Şonu ulanýarlar halka. Öz iýerýän kömek diýip iýerýän ýanky pullarny, kömeklerini gumanitar diýip atlandyrýarlar da. Bular hem ýanky ýaly ýurtdaşyndaky öz iş dünýäsine özlerini değişli adamlaryň üstünden iýerýän bolmaly diýip pikir edýän da men. Şol iş dünýäsini diýip özüni tanadýanlarym ýurdun içindäki kemçilikler, görenoklar, näme üçin-de halky haf uzaklandyrýan, o da näme ünsüni çekjek bolýarlar da. Ýurdunyň içine beren oklar ünsi. Ýa uzaklara çekýärler ünsi. Bu taýdan soň siyasi İslamyň iş ýörýänligi besbelli bolup durda. Ýurtdaşyndan hoja diýdi, hacı diýdi, molla ertişleri. Arada kesem habarlarda, Telegram'da goýulýar ol tüpeň lakamny. Bularyň yani ondan soň mediadaky artistler, şowmenler, ýene-ýeneler bularyň hacı näme gidişleri, Mekke'ge gidişleri. Diňe halkyň nähil diýip aýdyn, erkinligini basyp ýatyrmak, siyasi İslam üstüne işlemek, bir ujam şonuň hemmesini jemlesen genosida bar ýa-da öz halkyny Rus pagolny türkmenler eli bilen genosid edilýär da. Şöýlerek düşünýän men. Serdar maňa söz berse menem öz pikirimi aýdyp geçeýin. İlk bilene Gazagystana gitmeginiň asyl sebebi näme diýilen soraw çykýar. Ýöne näme üçin gitmeli ol? Prezident şolmy, Gurbangulymy ýa-da onuň oglumy? Yani iki prezidentlik wezipesi bar bärde. İki sanak näme adam dolandyrýar prezidentlik wezipesini. Ýöne näme üçin ogly gitmedi diýilen soraw çykýar. Oglunyň gitmedigi sebebi belli, yani biz bunu aýdyp gelýär. Beýlek gepleşiklerde de aýdylyp gelinýär. Ogly bu öz başda kereket edip bilmeýän adamdygy besbelli bolupdyr. Yani Gurbanguly şonýalar. Hatta oglunyň özüni alyp barşyny synetseňiz, ünsberseňiz beýleki döwletleriň prezidentleri bilen duşuşan wagt ýa şolar ýaly duşup nimelerine giden wagty oglunyň özüni alyp barşyny ünsberseňiz, ýani erkin we açyk hereket edip bilenok, erkin açyk öz pikirini aýdyp bilenok, yani bunun ogly. Bu zatlary da onuň Gurbangulyň özü düşünýär. Yani bunu prezidentler bilen jemlenşen wagty, bir ara gelen wagty, ýygnak geçiren wagty bir neme goýberjekdigini, şu gepleşik Türkiýe şu arasynda bir ýalňyşlyk goýberjekdigini bilýändirler, has bolsa ýa bolmasa öz sözüni düşündirip bilmejegini bilýärler. Ol açyk görünüp dur, öz başda hereket edip bilmeýändigi görünüp dur. Hatta şoň ýöregişinden hem belli da nähilek derejede ýetişenligini, ýa-ki çagatynyň ogly Gurban näme ýa-ki Goşadyrnagy içindäki Serdar Berdimuhammed nähilek derejede ýetişenligini özüne başyndan hem belli.
Bu ayrı bir zat diyecek bolýanym bärde okey, o şol giditdir, Gurbanuly giditdir. Yani gitmeginiň asyl sebäbi näme? Gidip näme iş bitirip gelir şo ýerde Gurbanuly. Yani bunam uly bir şowgun, uly bir propaganda nemeler bilen görkezdiler sosial mediada. Gitmeginiň asyl sebäbi men şonu aýdyp bereýin, öz milletine, türkmenine, türkmen watandaşlaryna, diňe bir Türkmenistanyň türkmenlere diýdi. Islenip gurur ýurtdaky ýaşap gören türkmenlerine şuň signaly berýän signaly ne menden, yani men Türkmenistanyň nemesi bolup oturýan, menden size kömek ýok. Ýöne başga döwletleriň, ýa musulman halklaryna kömek bar diýilen imajy berdi. Sebäbi bärde bu musulman Türkiýe Cumhuriyeti'nin prezidentiniň aýdýaly musulman kardeşlerimiz diýär. Bularam şonu ýaly musulman illeşleriniň, kardeşleriniň nemesine kömek edýärler. Bulam kömek etmäň asyl nemesem esasyny baglajak bolýar. Yani dini ulanyp, dini siýasata goşýarlar. Dini siýaset bilen jeň gatarda oýnap oturýarlar. Yani bunu ne derecede öz için, öz nemesi için, öz däkbüýdi için, yani öz wezipesi için ulanýarlar. Bunu ulandyrýarlar hatda bolsa, bu özü platforma kellet ne derecede işläp bilýär ol aýry bir neme, aýry bir gurrun. Alyp barýan işlerine men şunu görýän-de, diňe halky garşy iş alyp barýanlyklaryny görýän. Halky dine pol oturtmak, çuň derecede oturtmak üçin neme etýärler, iş alyp barýarlar. Sebäbi İsrail, Palestina nemedenle Filistinlere şulara çalış edenler ya şonu üstüne bomba atanlarına beýleki döwletleriň medialarynda da seredýän bolan İslam döwletleriniň medialary esasen Türkiýe, ýani İsrail düşmanymyz bizim, ýani diňe bizim hem düşmanymyz da bütün musulmanlaryň düşmany diýip şo ýerde din dawasy gidýär-de, din dawasyny oýnaýarlar. Urşuň asyl başlanmagynyň sebebi şo. Palestina ölçünde de şeýledir. Din kardeşlerimiz diýip şolar ýaly bir siýasatlaryny oýnaýarlar. Derdara. Ýöne hiç bir ýagdaýda şo ýerde peýda gelmeýändigini men bärde aýtjak bolýar. Halka, ýani döwlete. Hem motaýda kömek uradypdyr. Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyndan kömek uradypdyr diýär. Gurbanuly Berdimuhammedow näde bir adyndan kömek uradyp bilýär. Alo. Hawa. Ha, men sen goňdum kaňa. Ýok. Indi internet mazyk petrek bolmak mümkin. Hawa. Gurbanulynyň, ýani Gurbanuly Berdimuhammedowyň masinlap, ýani uly ýük masinly kömek uratmana aýlygynyň ýetmejegi belli. Näme üçin şoň adyndan iýerýärler? Şeňe türkmen halkyna, ýani Türkmenistanyň içindäki ýurtdaşlara şonu lider hökmünde, ýani Türkmenistanyň başynda hökmünde görkezjek bolup şonu impoze etjek bolýarlar da, halkyň beýninde oturtjak bolýarlar. Ýogsam ol nihanat arada geçen ýyl çagalara da kömek edipdir. Öz näme fondundan diýär, nirden ol müňläp pul çykýar. Fonda pul nerden gelýär kardeşim? Esas o. Hawa. Şo. Fonda pul Pul gelýän nerden adam gelýär? statistikasyny ýörejän adam. Nerden gelýär asliyetini? Kim ruhsat berdi fond açmagy? Beýlek islenip bir adam açýar, Türkmenistanda fond. Şolar ýa kömek fonduny. Ýoksa kömek fonduny etçe aşağı gozaň iň merkezjesi halk, ýani açan şol ýertneme boldy, güýçli şemal boldy. Köp sany Türkmenistan lewap tarapdan, mar tarapdan adamlar öýsüz galdylar. Näçinji ýylla bolup geçdi? 2 ýyl mundan öň boldy şol. 2 ýyl mundan hawa. Balkan tarapdan, Daşowuz tarapdan, Lewap tarapdan kömek uradýarlar, ýolda olan alyp barýan kömeklerini tutup barmaz ýaly etdirler. Hansyň o fonduň halk tarapyndan uradylýan kömek halkyň içine bir-birine ýardamlaşma, kömek etmenin bollugyny öňüne geçýärler. Ýöne Gurbanuly Berdimuhammedow näde fond döredi bilýär bärde. Kim ol fond döreder ýaly? Asliyetinde soraw çykýar. Kim ol? Yani halk bara sen bärde. Ýurdun eýesi, toprağın eýesi halk. Ya sen fond döretmäne kim ruhsat berýär o ýerde? Yani şolar Gazagystana gitmelinden öňürti, yani döwlet
kanunyň esasyna dayanılıp kurulan döwlet bolsa, ya öz başdak bir döwlet bolsa, öz başdak diýip alal bärdi. We öz başdak bolan kanun, konstitusiýa dol derejede işleýän bolsa, öňünden şoň habar getirilýär. Näme sebäpden Kazakstana gitjekdigi bar. Islenlik bu beýlek ösen döwletlerde, kanunyň işleýän döwletlerinde şolar ýalakdyr. Yani ol gitdi, Türkmenistan nämesi, näme gahrman Koşadırnak içindäki gahrman nämeleri, Gurban gurulary näme gitdi, Kazakstana gitdi diýip propaganda edip görkezýärler. Giden gün aýdýanlar, näme sebäpden gitdiýänini, ya näme iş bitirip geljegini soňundan gurrun eden adam barmy ene şu döwletiň resmi websayt nemelerinde, habar beriş kanallaryna? Ýok. Yani gaýtan propaganda uly bir iş bitirip gelen ýalar. Yani ýurt üçin, ýurda bähbetli, halka bähbetli iş bitirip gelen ýalar edip görkezýänler. Yo, ýumşak wagtda oňa haýyş etdiler, olam gitdi diýär. Şoňky ýaly idip böler kuklany. Ondan belki on gidesen belleýän däldir. Ýöne. Kelle ýapysy nähil ol adamyň. Daşdan sere daýmana bir gep urşy ýenesi bir özdaşdak pikirlenip biljek adam sömürýän imperiýa otay goýmaýar-da. Tartuwa çekiwe gelip duran ýüpüň bir ucunda baglanyp durmana mümkinçiligi bolan ýaşajyny goýarlar-da otay. Imperiýa bolan, imperiýaň düzgünini daşy. Nemeni görýän näserdar amen o söwrüň şahyna ýüp takyp mellen bir otluk bir ýerine örkleýän orta galyk bilýär edirşen ýalyk nemeni örkleýän ýüp tak getirýärler we şo gazykdan şo neme örkleýärler o taýda näme derejede gepler bilýär şonu görýän o taýda da Gurban Gulyman öz neme gepleýişi öz içindäki pikir dälligi görnüp dur. Ol adam öz pikirini aýdanda nägelik derejede aýdýar. Hatta pikirini aýdýan bilen oga bu adamlar. Indi şo taýda ýene urada syn etdim da ene başga ýurtlaryň jumhurbaşkanlary, prezidentler 30 ýyl arkasynda protokoly işgärleri bar da. Şoň bir ýarym eli ruçkaly bir ýaly masa ýa bir ulany ulatlar pysyrdy ýa Türkmenistan gaýretseň hemme ýazyp ýatyr başga gaý bol. Näme ýazýarlar ol? Ol näme göçürýärler otay? Kelle ýok, harikalan ok. Ýa-da bir akylly gurulmalar barmy? Näme ýazýar ol? Otayda aýtjak sözüň belli. Indi näme şol imperator bolup bölsüm ka özüçe? Bilmesem, Serdar bilmesem, öz aşağı ýalyk özüni alyp barýar ýöne. Köp adamlaryň gözünde olar ýalyk adam däl bu, ýani halk tanaýar kimdigini. Ýöne şonu uýdurjak bolýarlar halkyň kelletine şolar ýalyk güýçli adam diýip ýa halk üçin alady edýär ýa watan üçin geljegi üçin näme edýär diýip uýdurjak bolýar. Halk tanaýar kimdigini. Oňa buna näkilik sözler çykýan. Ol gördüm şo videony, men goýup bilsem şutaj goýup ýene wagtalar bäri goýmana da. Ýöne diýjek bolýan şo ýerdäki gepleýän sözler gaty utanç berýär sözler olar. Ony bir akylyň nämedigini düşünýän çaga da bu gepleýişlerini görüp üstünden güler hakykatdan hem ýani bir näkilik diýip aýdy. Dusuz gurrunlar gepleýär-de. Serdar gaty dusuz gurrunlar. O gurrunlar maşgalaň içinde de geplenilýän gurrunlar däl. Ýani sen çagana mı Allah bilmeýän bu gurrunlar bile. Gaty dusuz gurrunlar gepleýär. Indi şolar ýaly gurrunlar gepleýän adam näme siýasatçy bol bilýär. Siýasatyň nämedigini düşünbilmeýän adam aýdy ber Serdar abi. Indi şol adam Gurban Gulyny orta çykaryp böler ol indi şol şöyle seretsen Türkmenistanyň ýüzi da şol. Indi bir syn edip bilen adam şol baş tutanlar şonuň ýaly bolsa diýä beýle halkyna hilka diýip pikir etmeli da. Ol ödeçe bir näme bir näýildim
duruş saklap bir gepläp zat edýär özüçe bilmem normal bolmagy mümkin o gepleri özüçe. Yani başından tinetsen hiç anormal ol onu gepleýse. Eýem turu baştan onun üstünden güldiler köşk başladı diýip. Yüzden bütýän okşoňa. Köşk başlasy bu diýmek näme? Men gözümde bir yallak diýmek köşk başlasy. Bir derece zat däl ol. Nämen Burun köş. aydarlar ertek gün aydym halamasa bir ýeriňe dep göwer tozup gidersiň. Şonuň ýalydyr da köşk başlasyň aladasy. Özleri bir ýok zatlaryny özlerine derece bil bir anormal adamlar da bular. Evet. Şölerek ondan Anadolu'daki Afrika materiğin içindeki Araplar, Musulman dogonlar bolýan bolsa onda gyrryň aňyrtyndaky Türkmenler Musulman dogonlar däl onda. Olar onda bilemok näme kapyr bolýarmy? Yo Türkmen neşeýle bir zat bar. Ana şu Gurbanoğlu Türkmenleriň prezidenti bolup berdi. Halk maslahatynyň başlygy gahrman diýip mat goýdular. Näme goşadyr ne için gahrman? Oglum şolar ýaly. Gahrmanly näme diýär? Arkadagly gahrman serdardy. O gahrman adam diýär. Ruslaryň gahrmany ol. Kimler? Ruslaryň gahrmany. Awa ruslaryň o gahrman nemesini almak üçin bilemok ne derecede näçe meşhurda pul төлediler. Oğlum sonra galamatdy ýöne halkyň gözünde nähile gahrman. Onu halk bilýär elbetde. Ýöne şoň uýdurjak bolýar halkam samsykda. Indi şeýle bir sorak çykdy da ine şu Türkmenistanyň nemesinde halk maslahaty özala prezidenti bol, okey. Häzirim o goşadyrnak içinde ogly prezident. Ogluny ady geçýär, ýöne arka tarapdan karkasy prezident. Alyp barýan işler şonu görkezýär. Ýöne Türkmeniň başynda şu. Yani bu zat näme Ýa, diýip ýaly özüni alyp barýar. Türkmeniň başynda bolsa da ýöne men Türkmene hyzmat edemok diýmek özlerini alyp barýarlar. Gün şonu görkezýär. Bärde Gurbanoğlu hemme zat Gurbanoğlu'dan çözülýän manyda gep nime beremzok biz öz pikirimizi aýdamzok. Gurbanoğlu hiç kim o ýerde. Gurbanoğlu gepleýän geplerini üns berseňiz, içki üns berseňiz öz pikirini aýdyp bilenok berilen pikir aýdýar şo ýerde. Berilen pikir. Diň o ýerde de islenlik bir ýerde, islenlik gal. Çykyş etsin şu islenlik gurýurda gidip gepleşip geçirsin. Berilen pikir aýdýar. ýa. Kuklaň ýagdaýy şola. Çadykdan çykmak bolanok. Söhbet Biz karak öz neme? Wagtym. Etrelledim Serdar neme? Öz görüşlerimizi 15 mundan bolsa 10 mundan bolsa watandaşlara paýlaşdyk sebäbi bular ýaly alınıp barýan halka garşy alınıp barýan propagandalaryň nemesi yetkisi ýa-ni düşünmeýän adamlar üçin uly bir nemesi bar da täsiri bar. Şonuň üçin halka düşündirmek üçin bir 10 bolsa gysgaça 10 mundan bolsa 15 mundan bolsa gysgaça bir düşündirip geçerli öz pikirimi aýdyp geçerli. Serdar bir ýazga delleýdik watandaşlar. Sizem bir öz pikiriňizi kommentariýaň aşagyna neme geçseňiz, komment belläp geçseňiz. Awa görüşlerimizi. Ýa. Bolýa. Serdar Dor. sağ olun. Sağ oturun yurttaşlar. Esen kalın.